Öttü şu gün bu jahandan dirike salama geçmedik nadıl bir genne. Iyiliň beýikligine haýranyr galdym. Ha onu alyp gitdik ýerdende. Adam mar derin salyp ylgaşlap, hormat edip onu egine mindirdi. Ol warsa köp ýyllap şu märekanyň agdyna däg atdy. Diri ýanlardy. Süýtden gan gözledi gowunlardy. Bir gedegim gowdymedy gowa. Çal sakalny orta goýup gojalar eneýer öňünde geçdiler gowa. Diýdiler gowdy. Ondan utanç bilen bakdylar ýere. Yalan gepe zemin ağlarmış sojap bağrına düşermiş yine bir yara. On belent başının artarmış ağı, göz görtele peslik bitse yuğulup gerçekte bu dünya döräli bäri erbetle götürüp bir kovuluk. Aman ene yerin öňünde iyil yalan sözlüýär gowdy diýip gowluk beredi. Pes bolada ýöne iyil götürýär. İyil beýik